Bizim meşhur başyymyz Mekan Sarguliyev'in yerine yatırışı oğudun aydınları bile devam eder. Assalamu alaikum. Cem İkmanlar geç yaşa işten açık olup böyle mutlu olsun. Yaşlar baktı olsun. Şemerttir ağlama, kim gözläp kerzat diýerler. Dost ýaryňy bil baglama, kyn günüň ýalyny goýarlar. Dost ýaryňy bil baglama, kyn günüň ýalyny goýarlar. Tanışlaryňa goýsaň gadyr, gelip duýdyňdan doýarlar. Kedil günüň ýanyndadyr, kyn günüň ýalyny goýarlar. Tanışlaryňa goýsaň gadyr, gelip duýdyňdan doýarlar. Kedil günüň ýanyndadyr, kyn günüň ýalyny goýarlar. Seyvi gözläp görme her kim, işi bitýänçe söýerler. Kime gerek pulsuz görkün, kyn günüň ýalyny goýarlar. Kime gerek pulsuz görkün, kyn günüň ýalyny goýarlar. Başarmadan adam tanap bildirmän hakyn ýerler. Pully günüň Allah oýnap, kyn günüň ýalyny goýarlar. Başarmadan adam tanap bildirmän hakyn ýerler. Pully günüň Allah oýnap, kyn günüň ýalyny goýarlar. Bu dünyanın yalanlığı iş duyulýar. Meňe şulardyr bilýänim, kyn günüň ýalyny goýarlar. Näme üçin bu dünyanın yalanlygy iş duyulýar. Meňe şulardyr bilýänim, kyn günüň ýalyny goýarlar.